Böyle minutu var. Bu ne açılı koç? Da var. Saparul. Почти 30 yıllar Saparul. Ne için şu at bilersen Saparul'unu? Может, потому что sen idarlan oktun men şu adam idarlap baran okman diyen. İdarlap baran okman. Sen ne için beni idarlan oktun? İdarlama sebep verdin mi? Köpçülükten ol vermediler. Köpçülük idarlaya senem idarla deyip mi? Açan mı aslalı? Stayda. Davay şu at sen versene. Şu gedeklay. Normal öyle başlayacak ortama Türk gidiyen. Saparul qowmy. Qowy Xuday şükür qowmadın. Hoş geldin. Çınadım qatqa warpsın öýäne gijew nedin Saparul dip ýüzünýän bolýar. Odan adyma ýedirin. Ne için Saparul? Musulmançylykda saparay qynay dip hasaplanylýar. Dogrudan. Şo sapar aýyna da ýerden çykan gül bar eken. Şoň gülü dip, karaç sapar aýyna da bolup durun. Atam şolat daqdy. Aynı ulyan kim oylap tapdy? Aýna ejemilen qaqymynda kanady. Köp kişide ikat bolar, at daqlan, tam ýene bir zat. Şoň ýalyk tagyş bolmaýar. Awun sen Özbekistana gitdiňmi? Nire gitdiň? Näme boldy? Ulylyň artyna jedel turupdy. Ol Turkiýa gidipdir diýdiler. Öyle, tüm Türkiye'de öyle. Dubai'de gidipdir diýdiler. Ya, tak. Gidamokmy? Entek ýöne gitjek. Paraşutda zatda uçup. Dubai'de öyle. Sen alada goýdyň da emmem ýüregimde sırda. Şo taýda bir neme gaýgyryp seslenýän sesleriň bar da. Şoň gaýtaryp beraýda gaýraty. Göç gider daha da production verden. Bizi sileýmedem. Göç beremi? İzirnak optnam bolsa ýüregini ursudatdyň oşaň. Saman. Pasatkana malajes alyp çykdyň aýan. Öň gatnadyň menäm şu zatlara. Ýa, şu zatlara gatnak göremok. Vizualizatsiýa bilen alyp çykdyň aýan karaç şeýtmen. Kän kino öwredin da taki bilýän aladetlerden. Paraşutdan bökülýän kinolar. Ýüregiň durup täzen urup menkem şoň ýaly golşany. Ýüregiň durup täzen urandan näle bolýar? Düşündirip bolmaýam. Это необъяснимое чувство, тебе не понять. Я тоже человек. Если ты правильно будешь объяснять, я пойму. Сапарул. Oğlanlar. Можно его исправить? Надоел мне. Худай öyle adım tutulmayan yalaklar. Saparul sen adyň. Senem Muhammed dip bilden aýma. Ben sen aynı öyle dip bilden. Davay gowur sawra berjek sana. On bolan. Oğlanlar liçkan ýazýam. Liçkan başga nire ýazsınlar? Senem ýazýan liçkan mı? Menem oğlan. Menden daşarda da ýazýanlar bam. Menem oğlan. Ты подтверждаешь или спрашиваешь? Ýazýam oğlanlar şeýle. Näme? Это личное. Личное, не публичное. Конечно. Näme on bilip. Bilesim bolýar. Bilseň ýatmazsın. Şu ýatyp bilesim bolan nokta. Şu kän ýatýanyma sebäp gerek maňa oýanarym ýaly. Ýazýarlar, конечно ýazýarlar. Sor ýanyň sebebi tamdyr gyzanna ýapdýarlar da. Ýa-ni senem ýerlemeli, senem bir grupynja tabar. Şeýdemi? Awa. Alada edýärmi? Awa. Wagtynda bir ýerlemeli. Ejem qaqamaladam eder arkaýnar. Öýlenesiň gelýärmi ýa durmuşa çykasyň gelýärmi sen? Dogry aýt. Maşgala orasyn berýär. Nahar sen nişirmeli, o nişirmeli. O borkan kim etmeli? Aýan jolala şartla. W opşym edildiňe edesiň gelip baranok dorma. Näme üçin? Öýlenesiň gelip durdy. Bella. Sen diýen oglanyň näle bolmaly? Sen men diýen oglanyň bilen näme işiň bar? Näl? Şeýle açyk gelje. Atja, saçy ýokuran. Täzelikde açykdan çykaran. Ýagyýan maşyna reklam edýän radýan oglany. Özüm däl meni Karakumskin spotlandyryp otýan. Karakumsk öýlenme. Öýlendimi? Ýa.
Şoň bilen bir ýylak Hiç de adam yok. bir ýylak flirtat, ojagaş bujagaş Danyet biçimi. adamlar intrigajyk törüp zat kim söýgülsi zat diýip biz aljyradyp zat edip. Bizem bir ýylak. Şondan ýerleşdirdiň aýdýan seni. Laýyk goýup gününe ýybyýmy? Şu wagt prstaf şeýle Tsigansk öňümizde şaharlar bolsa, ýanyp duranlar, o garaňky jaýyň içine oturup zat. Şo şahar saň podskaska berýär. Зеркало, подкажи мне, подскажи мне, пожалуйста. Ya şo ýalyk bir şahar bolsa, öldürmüşiňde Lüboy zady, görünmeýän zady, bilip bolýan sen hemen bilerdim. Hiç de adam bilmezdim. Näme üçin? Потому что было бы неинтересно жить. Bir şdukla adam bilesin gelmezmi? Bilmezdim. У меня каждый день, каждый новый день, какие-то каждые вот запоминающиеся моменты происходят в жизни. Bilsen неинтересно же. Ağatlı şad adam ya, şeýle aq abolonly şeýle bir. Çara oğlanjak. Mercedes bolsun ha. Atly gerek ka, уже интересно, да. Никогда не было интересно. Меня этот более такие бандиты привлекали. Näl bolmaly bandit. El gamsy diýip atdy. Хлопушкали. Oklawly. Şıppıkly. Koş näme bolmaly. Давай sen kusyny şeýle näme çak bolal. Jason Statham. А в конце я чёртом. Jason Statham, tanıyan on lise tako, у него мало волос. Я только Вин Дизеля знаю, лысого. Vin Diesel, lise, boyol maksadın yani Hıdır. O lise namalaly. Ne lyslar ýerler öğrenýän etdiň. Brad Pitt. Şo üçünden birini sayla. Вин Дизель? Может быть, Hıdır? Нет, Вин Дизель. Beni öyle de pikirlen. Вин Дизель. Vin Diesel uzakta. Bolana näme? Долго можно мечтать об этом. Почему? Долго можно мечтать? Это глупо. Мечтать нужно долго. Да? Да. И в конце И в конце достигать своих мечт. Вот что yeter. Без мечты неинтересно жить. da. Конечно. Vin Diesel Ço Vin Diesel? yetersmi şoňa? Men o yetmek arzum ýok. Yok Prosto mu? sen sayla diýdiň, men sayladım. Men sana şöyle realny variantlaram goşdum da içinde. Açarňa dadyňa burlog edip da kaýjak bolsaň da açak bolsaň. Yo näme Hıdır näme birlok mu açada da qarýaly. Aýyn sen erkili bolany bilýän da. Öýlene gelip duran gyýza sen. Öýlene gelip. Oglan bilen gyýzyň arasynda dostluk bolup bilýän. Bolup bilýär. Точно. Точно. Доступ şeýle. Bratan ya. Geldiler. Есть. Есть, у меня есть такие друзья. Такие. Да. Kan? 3. Да. 3 друга у меня. Çağalyňdan bäri şeýle dostlaşyp duranňam. Yok. Hemmesi adam. Aa. Internetine çay boldy. Не чайда, yıllap. Ну, не прям с детства, но... А, подожди, с детства бара бири. Бири с детства, да? Vacip soru. Men o warýan ya Nazrit Habibowany. Nazrit Habibowany. Men adam dem. Men seni ömrümde birinci gerek görüp Kıyınan aydım da şubat. Öýüňden çykan wagtyň aýnuly öýünden çykyp geçeli. Izine boş gelip görýän wagt bolýam. Näli boş gelip? Saçan görseň istoriýasyňda olba, buwa ýanynda portret, bidre. Yok, hep man bir dadar gelýän sebäbi. Gülüm küýzesi zat. Öýde jigilenme, garaşa. Busun kamma, kapydan girende, aýa diýip gelýän. Eliň boş barsaň bolmaýar. Çağal. Yani hemişe çıkarıp veremem o kapıdan giremem потому что öğrenip bilýär. Özüňe iki sözle düşündirip beräýdi bize. İki sözle добро, ненормально. Добро и нормально. Я бы так не сказал, я. Şo jagaş neme bar, bir gyýdyla neme dipsiň ha. Näme dipdiň? Interview beripsiň. Şo taýda şey diýdiň bärde, başga da atýar makan diýdim bolýan. Ha da, ýadyma kim? Bilemek bir tane sar saçly gyýy. Orşa ulaşýanda taýda. Şolam şo tara berýär bolýan. Ya Я бы так не сказал.
реально описывает да öz hareketimi, öz nemämi i özüňi özüne öwrenim samsyk diýipdirler da. Özüňe öwüp bolan. Я добро, это правда. Но я ненормально, это тоже правда. Но я не o tarapdan elle просто. Akin mardan gaýtdyň. Bu at nerden ämişleň? Bu at PR manager. Altın restoranı. Altın çayxana, Altın Paradise Garden. Вообще все сети ресторанов Altın. Sen perdegade diýen şolary. Onun men yüzü ambasador, ne dip düşünürsem kan. Yüzi? PR manager. Bir zatın yüzü olar, bir branding yüzü doğrudan. Şu an sen kimi neme diýen? Представлять diýen. Muňa çede işte. Ja, tam kažaštru. И Гульзамин Сеуда Меркезну, тоже амбассадоры. Амбассадор Немелатон Барбелян. Лицо. Это круто. Юзди айтым. Может, я ошиблась, может, я неправильно выразилась. Ты правильно выразилась. Nemme adam uğruna oldu. Men işlemekemem şey diýdim. Именно ресторан, бизнес орден, Altından görülenmeli hemme kişi diýdim. Так и есть. И сейчас я также говорю, потому что, например, моё всё окружение, которое он мне доставка дат, ядылар, все кушают в Алтыне. Башка yerden еферелен округ, потому что я их подсадила на это. Почему? Потому что действительно они поняли вкус еды, качество подачи. И tapavdım gördüler. Mesela anardan план, мен hiç kime не медесмен, просто есть, когда лучше есть, можно бы поучиться. И это так и этот является, короче. Dasar yurtlara gidýän şu at, Aynulya. Bizim geçişimizde var sen şol. Gowar. Öwrenýän, bize de täze getirjek bolýan. Şu hakynda biraz gurrun bersen zat etsen. 2019 ýylda, ýok 2019 ýylda o wagt salonum mady. Bir işgärim diýdi, Aynulya şeýle Gowar устраивает марафон всемирный. Dünya boýunça, tam Россия, ya SNG'de всемирный. Şoň gatnaşsaň, özüňe de как бы знание, täze zatlar öwrenirsiň, makyaj öwrenen. Makyaj öwrenen, ýüzüňe şpaklovka öwrenirsiň. Ben kelme. Yedim ben kelle. В общем, makyaj, beauty industriyada şu an aslında men hasap edişime göre, даже dünya boýunça da bizimki masterler ýokdur. Потому что просто олар ир башланырлар интернеттен там развиваться деп bizimkiler просто мастерларга göräýdi edýän işlerini, ya в восторге. Ondan 2019 ýyly şu marafon boldy. И gatnaşyk diýdi. Işgärim diýdi şeýle gatnaşyk gör, как бы özüňe de täze znanie, opyt bolar diýdi. Ay bala gatnaşyk gördük. Gatnaşdym, hiç ilerim almadım. 10 milyondan köp adam atnaşýan garaq. İkinji etapy boldy, ýarym milyon. İkinji etapyna atnaşdym. 10 milyon adamyň içinden 10 sancak adam saýlanyldy. Şolaň arasyndan ýekece men, 10 adam içinden Türkmenistandan men. Tuolama. Birinji gezek Gowar hemme 10 adamy şeýdip ýüzü bilen plany utdy, plany ýurt, plany näme. I şonu Aynulya iz Türkmenistana dip aglap geçdi. Men ta özüm göremok. Dubayda bir kursaşym ýaşaýan. Jaňa dip ýygyr telefona. Dip men habarym ýok, näme geçen 26 may. 25-den 26-syna geçilen gijede. Jaňa dip goýan men çöz, dur näme boldy dedim. Ýygyryp bedi. Поздравляю, ýygyr telefona. Näme boldy çöz. Aşawat internet beşdim, telefon açyp näme diýänçä, men ýança uklap galypdyryn. Girdim internetde bolan, ýa-ni men уже açyp ýetişemok, telefon näme, короче, at сообщение, ýurtdan näme, короче, her ýurtdan türkmenler nirde bolsa, поздравляем, мы гордимся, näme dip şoňarlatlar. Короче, поздравлениялар geldi. Senin ne şeýle o taýlarda ýarşa gatnaşýanmy? Bizim sportsmenimiz hökmünde
Или sen şu taýda ýene znanya zat öwrenip bärik gelip indi gyýdara özüňe bedemäni öwretjek bolýarmy? Ol neme знание как подарок я аллам не etmeli ne sporsa. Ondan так получилось то, что уттум, и вот ondan sonra карантин oldu da, dünya oyuncu там рейсов не было, ничего не было. И ondan arada da хорошо у меня виза была Узбекистана в Турцию. Ondan akabirlerim уже yani утон обучением акабирда, говорю, özünde del акабирда. Вот такой вот мужик классный, профессионал своего дела, oqadını da çotqa oqadya, öwredya, yani makiyaj orundan. И этот şeyle gelsen, şu sapar goar gele dedi. Чтоб ты могла с ней лично встретиться, dedi. Потому что я знаю, как ты этого долго ждала, как ты этот хотел, потому что prizini online görnüşde alıp biledik. Men dedim yok, men online görnüşde de men dedim haçana dedim yollar açılana men barıp alıp bilen. Şonu kak bana как бы особо не видно, барсам öyle, görsem öyle deyip şonu elemem. Sebebi как бы я об этом не мечтала, был bilen второстепенно gelen мечта oldu, был bir yerden çıkan mечта olup başladı. То есть şu 10 milyon adam içinden saylanmağın özü уже bir hil ütköşük olup gitti da men üçün. И вот так вот так. Да, и мен 2 günü, у меня вот так вот все поменялось. Nazir'in doğulan günü 27 iyun'na çayxana, altın çayxana vardım, çimadanı vardım. Ondan sonra Türkmenava'da, ertesi gün Türkmenava'dan Taşkent'e vardım. 29'unda Akabir'le görüştüm, 30'unda da Govar'la görüştüm. Все были в шоке, как и я, все были в шоке, все были в восторге. Это просто непередаваемое ощущение. Benim beğenen şu şeyle. Спасибо. Birazcık men şeyle duygulu adam, duyup bilen. Потом вот ay o taktil bu taktil her kim mihmançılığa çağırdı zat etti. Ana şu paraşuda barayıp durun. Ertesi gün ulu adamlar canıydı. Ulu diysem yaşlı adamlar canıydı. Bağlam dirmedi. Парашютtan story soyun okti. А так получилось, что вақтым olmadı. Örgülcüklemalı dedip de. Kerime salam. Şöyle ya. Yani قوي. Täze emotsiya. Täze bir hilek başqaça da, по-другому, когда ну это аянкиара, как любовь, не описать словами. Любовь к жизни тоже бирнеме. Любовь — это растворяться в человеке. И когда мы bir-birine singmegine sevgi diýilýär. Я так не считаю. Ну, олам, как тебе сказать, растворяться в человеке. Если ты растворишься в человеке, и если этот человек, не дай бог, один день уйдет от тебя, ты потеряна будешь. Зато будет приятное воспоминание. Об этом нельзя думать. Вот. Ну, об этом нельзя думать, но когда ты через это проходишь, жизнь заставляет тебя думать об этом. Doğru mu? Qyzyň ýaşyny sorma gowzat derler. 30 yaş yani 27'sine. Ay sağ. Neme? Opşi iň köp bolan kiläň näçedi? Aytşak. Onam soramak bolanok Onam ya. soramak. Яшым сора, килям сорама. Потому что килям — это моя изюминка, которую я расскажу тогда, когда я достигну 70 килограмм. Вот. Хич немеди да айдан нэлэн, поэтому без обид я и тебе не скажу, и на твоей передаче тоже не скажу, а там без обид. Я с тобой согласна. Это моё. Я хочу, как бы от меня это узнали. На моей передаче или еще что-то такого рода. Çağırarsın menem na твоей передаче. Я подумаю. Barın sapar göremde şeyle ütköşükdi da. Şeyle bir. Semiz jagyd. Böyle supermodel zat derler. Ondan sen özüňi şeyle blogger hökmünde prodvigat edip başladyň. Ütköşükde wagtlar klip çağaslar şeyle zatlar goýýardyň da 19-da. Men nädim da şo wagtlar şul gyz häzir galsa это будет вообще круто. Это буквально проходит такое. Какой-то определенный срок времени. Да, еще воля. И представь, наверное, воля. Şeyle bir supermodel da çotky gezip baran şeydi. Bunu verip baran aylar derler. Aynı olya.
Это aynı Awa. Birinji ýere gelýär. Gowşullay. Sen kände öwretdiň. Şeýle prosta özüňe bolan anam şeýle nadam içtaç, şeýle arzuňa tarap okgunly kerek edesseň kände ýetip bolýanlygyny köp zadyň beden daşky kesip zat çözmeýänini bul biz üçin gaty gerekli zat. Спасибо. Şoň üçin hem biz seni gowurýar, seň durmaşyňy serial ýaly izolýas men ýazdym başga accountdan. Şeýlemi? Gata ýabu. Я поняла по твоему почерку. Da. Aýny öyle. Şoň üçin janyň sag bolsun. Спасибо. Prosto dowam et. Biz görüsimiz gelýär. 70 kilany. Nasip varsa. Biz garaşýar şeýle. Отписаться etmersin mi? Ýok. Bana.